Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomoshaçylary, ine düýün biz size Amerikanyň Türkmenistana bolan wiza çäklendirmesiniň ardan aýrylýany bardy habar ýetiripdi. O çäklendirme haýsylardy? Talip wizasy we seýahatçylyk we biznes wizasy. Indi şu çäklendirme aradan aýryldy. Ýagny güýje 1 ýanwar 2026-njy ýyldan girýär. Ýöne ine ýene bir täze habar bar. Ýagny 1 ýanwar 2026-njy ýyldan başlap Türkmenistan raýatlary B1, B2 ýagny seýahatçylyk we biznes wizasy bilen Amerikaga geljek bolsa, konsul ýürüte bond düzgünde girýär. Ýagny 5.000, 10.000, 15.000 dollar meşgulündäki pul meşgulüni ilki Amerikan Birleşik Ştatlarynyň bellenen hasabyna goýmaly. Onu konsul belliýär. Her kime görä bolmaly. 5.000, 10.000, 15.000 dollar meşgulüne diýilýär. Şol meşgulü ilki ýatyrýan, şondan soňra wiza duşuna girýär. Eger wiza alyp bilmeseňär pul ýyna ýetirilýär. Wiza alyp bilseňde Amerika gelýän wizaň çaýlyk bolsa, näme çaýlyk bolsa şol möhlediň çägini Amerikadan çykandan soňra şol pul ýene ýyna gaýtaryp berilýär. Indi bir täze habar muny size ýetirildik. Bu diňe Türkmenistana däl, elbetde bir näse döwlet üçin, ýöne biz näme ölme diýiş tarasyna aýtýarsyz. Ýagny Türkmenistan üçin bunun köşkliği. Ýene bir zat. Indi mysal üçin men Amerika'ya gelemde bir näseni aeroportdan girip gördüm. Ýöne, mysal üçin men şu Kaliforniyada bolanlygym üçin men mysal üçin gelen San Francisco aeroportuna goňýardym. Ýöne şu täze düzgünden soňra diňe 3 tane aeroport: Boston, John Kennedy, Washington, Dallas International Airport diýer. Ýagny biri Boston'da, bir New York'da, birim Virginia ştatynda, ýagny Washington DC, Amerikan Birleşik Ştatlarynyň paýtagtynda golay bolan halkara aeroport bar. Diňe şu 3 aeroportdan girip bilýär. Ýene belliýär, bu tarifler üçin geçerli däl. Bu diňe B1, B2 wiza bilen Amerika geljekler üçin geçerlidir. Indi şu bilen baglanşykly habary men Atawatan Türkmenistan saýtyna goýduk, ýa goýduk. Ýöne o ýerden bakap bilersiňiz, ýetirjik ýetirildik. Indi Amerikanyň Birleşik Ştatlary bolsun, dünýäniň haýsy ýerine gitjek bolsaň, birinji bilmeli zat men köpünçe haýsy maksat bilen gitmek isleýän şu wizany almaly. Okumak üçin gitmek isleýän okumak wizasy, işlemek üçin gitmek bolsaň işlemek wizasy. Ýok, diňe gelmek bolsa gelmek wizasy. Ýagny hakykatda maksadyň işlemek bolup da turist wizasyny alsaň ýa-da talip wizasyny alsaň, onda ine wiza düzgüni bozýarlygyň bolýar. Bu diňe sana däl, seniň ýurduňa da şeýle hem şol ýurtdan geljek başga adamlara da ziýan ýetirýär. Indi şonuň üçin hem şunu hem öňe beýlek geçipdim, bellemeli. Niýe gitsek? Bu diň Amerika üçin aýdamok. Türkmenistan raýaty bolup niýe gitsek-de, madam bilýän adam 2 pasportumuz bar. Bir pasportumuz şahsymyza ökülçilik etýär, ikinji pasportumuz bolsa halkymyza, watanymyza ökülçilik etýär. Şonuň üçin hem biz, men ýurist hökümne, hukukçy hökümne muny hem şeýle belleýän hem de media firişetine bir hökümde şunu beýlek geçesin elýär. Elbetde dünýäniň her ýerine okumaly, gezmeli, gerek bolsa işlemeli. Dünýäde sen ýerinde isteýişiň ýarak iň gowy şekilde ýaşamaly, ýöne, kanunçylyga, etika laýykda. Şunun ýeri ýerine beýlek geçesin elli. Häzirçe hoş, sag bolun.